Wessalatu wessalamu ala seýýidil enbiýai wel murselin Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn. Amma ba'du fe a'uzu billahi mineşşeýtanirrejim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul ca'al hakku ve zehekal batil. İnnel batile kâne zehûkâ. Sadakallahu mevlânel azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem, Aleykum bisunneti ve sünneti hulefâiyyerrâşidîn. Ve addû aleyhâ binnevâcid. Ve iyyâkum ve muhdesâtil umûr. Fe inne kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin zalâle ve kulle zalâletin finnâr. Ve sadaka Resuluhun Nebiyyul Kerimul Emin. Çeragy mesjid-u mihrab-u minber, Abu Bekr-u Omar-u Osman-u Haýdar. Muhammed Mustafa ra ýar-u ýawer, Abu Bekr-u Omar-u Osman-u Haýdar. Serem haki rehi her çary serwer, Abu Bekr-u Omar-u Osman-u Haýdar. Ridwanullahi taala aleýhim ejmain. Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin, yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň on ýedilenji bahşy, on ýedilenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek jaýlaryna janyşin, halyfa, emir bolandan soň, Elaý kelimatullah üçin, neşr-u işaat-y dini mukaddesi yslam üçin çeken tekalif-u zahamatlary we beren gurbanlyklary we eden hyzmatlary barasynda silsile-be-silsile beýan bolmaly. Wagty ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna janyşin karar berildi. Mesjidi Nebewide sahabeý kiramlar Ittifaky raý we ittifaky nazar bilen Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga beýat etdiler we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek janyşinleri karar berdiler. Ondan soň. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň fermany bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tejhiz-u tekfinlerine şuru edildi. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tejhiz-u tekfinlerinden we tedfinlerinden halas bolandan soň, faryg bolandan soň, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň awwalyn icraat eden işi Jeýşi Usama razyýallahu taala anhu Hazreti Usama razyýallahu taala anhunyň leşgerlerini Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan ýerine ibermekçin boldy. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhuny emir edip we bularyň matahtynda takryban 3000 nefer musallah mujahidleri mukarrar edip, bulary Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem makamy Muawta Hazreti Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhuň şehit bolan mantykasy. Hazreti Abdullah ibn Rawaha razyýallahu taala anhuň şehit bolan mantykasy. We Hazreti Jafar Taýýar razyýallahu taala anhuň şehit bolan mantykasy. Makamy Mawta, mantykaý Bulka, şo ýere Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Öz şehit bolan sahabalarynyň intikamyny almaklyk üçin we şol mantykanyň zalym, jabyr, müşrik, kafyrlaryny serkub edip, islamy baýragy, islamyň baýragyny şo ýerde serbulent etmeklik üçin bir jemaaty mujahidinleri teşkil u tertip beripdi. Olarga Hazreti Usama binni Zeýd razyýallahu taala anhuny emiri leşger mukarrar etdiler Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. We bular hereket edip Medine-i Munawwaranyň daşarsynda jem bolan pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem meriz bolup galdylar. Bular gitjek wagtlarynda. Soň bular öz içlerinde meşwere etdiler ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň syhat-ýap bolanlygyny görüp, ýüreklerimiz aram bolup, soň gitsek ýagşy bolar diýip, birnäçe gün şo ýerde tawakkuf etdiler. Medineden daşarda. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Merezleri gaty bolup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dünýäi fanydan rehlet etmekligine sebep boldy. Ki pygamberlerimiz dünýäden giden wagtlarynda şol leşger ki pygamberlerimiz tertip beripdiler. We pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek elleri bilen bir baýrak gurşap we ol baýragy Bir destegiň ujuna oturdyp, Hazreti Usama bin Zeýd razyýallahu anhuň eline beripdi ki, mana bul islamyň baýragy, bul baýragy göterip, sen leşgeri islamyň öňüne düşgüniň we ataňyň şehit bolan ýerine bargynyň we şo ýere baryp, şol mantykanyň kafyrlary bilen Jihad etgeniň ta wagty ki ataňyň we başga meniň sahabalarymyň intikamyny alynçaň diýdi Subhanallah diýiň bawazy belent. Hazreti Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhu takryban 18 ýa 17 ýaşynda nowjawan oglandy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň terbiýet ýafta perzendidi. Pygamberlerimiziň Medresesinde, aguşynda terbiýe alankylar. Şol jähetden köp bir ba-takwa, ba-jürat, ba-gaýrat, ba-yhlas jowandy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah subhanahu we taalanyň fermany bilen we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özi Maslahat we meşweret bilen şol nowjawan sahabany Usama bin Zeýde. 3000 leşgeriň üstüne emiri leşger mukarrer edipdi. We şol 3000 leşgeriň içinde sahabaýy kiramlaryň ketde ýaşululary hem bardy. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň özleri we hamçynan Hazreti Omar razyýallahu taala anhu we başga jelilül-kadr sahabalar şol leşgeriň içinde bardy ki Usama bin Zeýd razyýallahu taala anhuň tahty imaret we kyýadatyndady. Bil-ahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wefat edenden soň bu leşger hem şu ýerde durup galdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tejhizu, tekfinu, tedfini mübärekleri enjam berlenden soň Hazreti Abu Bekr Siddik radyýallahu taala awwalyn eden işi şol leşgeri pygamberlerimiziň aýdan mantykasyna ibermeli boldy. Sahabai kiramlar öz içinde meşwer etdiler. Gördüler ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul dünýadan rehlet edenini eşidip, çar tarapdan Yslamyň üstüne, musulmanlaryň üstüne planguzarlyk boldy. Amparatury Rum tarapdan, Amparatury Fars, Mejusiler tarapyndan, Ýehudu Nasaralar tarapyndan we Medinäniň öz içinde munafyklar tarapyndan we Arap badiýenişinleriň içinde murtet bolup, dinden gaýdyp, zekatyny bermän, pygamberlerimiziň iberen amillerini kowup goýberen zalymlar tarapyndan Musulmanlaryň üstüne her kysym planguzarlyk boldy we her kaýsysy öz mantykalarynda islamyň duşmanlary, zordan dini islama gerden ham edenler bular aýdyşdylar ki indi musulmanlaryň ketdesi, musulmanlaryň paýgumberi dünýadan gitdi, indi bular şikes diýdi, bular halas boldy, indi bularga bizler Mutyg-u fermanberdar bolmaklygymyza hiç zeruraty ýok diýip, her gaýsysy öz filany şumlaryny icraat etmäne başladylar. Wagty ki, sahabaýy kiramlaryň gulagyna bul habaryň özi ýetişdi, Bular öz içlerinde meşwere etdiler ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň şul amada edip goýan leşgerine iberilmän şul Medine-i Munawweranyň daş-töwereginde paýra etse we musulmanlary hifazet etse duşmanlaryň hamle-hüjüm etmekliginden birazrak wagta çenli Bir şer-şorlar aram bolynçan, bu leşger gitmese diýip meşwer etdiler. Soň şuny Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala kim baryp aýtjak diýdi. Bilahyra meşwer etdiler ki, muny Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtsyn diýdi, mutawajjih boluň. Sahabaýy-kiramlaryň moýsefitleri, ýaşululary jemlenşip Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň ýanyna bardy. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu jar gygyrtdyranty, elan edenti ki, tamamy leşgerleri ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen Usama bin Zeýdiň baýragynyň aşagyna üýşenti, hemmesi jem bolsunlar diýip. Bul jar gygyrylandan soň, bul elan edilenden soň, sahabaýy-kiramlar öz ortalarynda meşwere edip, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň ýanyna bardylar. We Hazreti Omar razyýallahu anhu gepledi, aýtdy ki, Ýa Halifatan-Nebiý sallallahu aleýhi we sellem, Eý, biziň Pygamberimiziň halyfasy Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu! Size tamamy sahabalar, musalmanlar muwafykaýy raýlary bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna janyşin dikledi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem afsus ki bizleriň içimizden rehlet etdiler, dünýaýy fanyga alwida aýdyp gitdiler. We birnäçe günden bäri bizleriň gulaklarymyza köp bir Gaty habarlar daş-töwereklerden ýetýär diýdi. Musulmanlaryň hylafyna, Yslam we ähli yslamyň hylafyna duşmanany yslamlar. desise we planlar gurşap we bularynyň özi her now'i öz plany şumlaryny bizleriň üstümize tatbyk etmeklige köşüş etýär. Şol jähetden bizleriň raýymyz we bizleriň Nazarýamyz size şul ki, şol Usama bin Zeýdiň leşgeri iberilmese we şol baýat ki Medine-i Münewwerede galyp, musulmanlaryň daş-töwereklerinde paýradarlyk edip, ähli Medinäni hifazat etse duşmanlaryň şerinden, ta bir meýdanlarda ýanan oduň özi hamuş bolynça diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň özi bul gepi eşidip gaty gaharlary geldi. Moýsefitler daş-töwereginde otyrdy. Ýaşulular otyrdy. Hazreti Omary Faruk razyýallahu anhu gahar edip, bularyň ýüzlerine garap, bazy rowaýatlarda gelýär ki, Hazreti Omar razyýallahu anhunyň mübarek sakgallaryndan tutdy. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu aýtdy ki, Ýa Omar, Ajabbarun fil jahiliýe we hawwarun fil islam. Eý Omar, zamany jahiliýetde-ha sen köp bir daýaw adamsyň. Sen köp bir palawan adamsyň. Sen köp bir edermen, jüratly, gaýratly adamsyň. Wagtyky musulman bolup, din-yslama dahyl bolup, yslamda bir azrak wagt gezenden soň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýadan rehlet edenden soň indi duşmanyň mukabalasynda sen gorkak bolduňmy? Sen bigaýrat bolduňmy? Sen bijürat bolduňmy? Diýip Hazreti Omar razyýallahu anhu şöyle diýdiler. We yzyndan aýtdylar ki, Habardar boluň diýdi. Eý, sahabalar! Eý, ýaşulular! Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda janyňyzy, malyňyzy, jowanlygyňyzy, zindeligiňizi fida eden musulman mu'minler habardar boluň! Wallahi la uhillu ukdatan akadaha Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Kasam Allah Tagalaga, ol çigini ki Resulullah çigi kiripdi, ol çigini men çöşmeýärin diýdi, Subhanallah diýiň bawazy belent. Usama bin Zeýde 3000 leşger bilen Resulullahnyň özi eli bilen baýragyny gurşap berdi we özi bulary taýyn etdi. Resulullahnyň bu çigen çiginini men çöşmeýärin. Walaw anna taýrat Tahtifuna, Eger guşlar gelip, duşmanlar gelip bizleri katl etse, bizleriň jesetlerimiz kabra defin bolman meýdanlarda çaşyp galsa, asmanyň guşlary gelip, bizleriň jesetlerimizi çokyp iýip gitse, Wessibau min hawlil medineti, Medinäniň daş-töwereginden derendeler gelip, jandarlar gelip bizleriň bedenlerimizi bölek-bölek, parça-parça edip gitse bizleriň jesetlerimizi, Welew ennel kilaba jerret bi arjuli ummahatil mu'minin, Eger küjükleriň özi gelip, Pygamberimiziň aýallarynyň aýaklaryndan süýräp gitseler hem, şonda hem leejhezenne jeýşe Usama, Elbetde meniň özüm Usamanyň leşgerine mujahhaz edip Resulullanyň iber diýen mantykasyna ibererin diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Belent owazda aýdyň Subhanallah. Ana bolsa Abu Bakr Siddik razyýallahu anhunyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetlerine, edip giden işlerine, tarykasyna mähkem duruşlygy. Şol jähetden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, meniň Hulafalarymyň, meniň çaryýarlarymyň ýoluny mähkem tutuňlar we azy dişleriňiz bilen ony dişläňler diýdi. Çünki olar, Meniň sünnetim olaryň sünneti, olaryň sünneti meniň sünnetim diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. We amurul harsa yekununa hawlal Medina. Abu Bakr Siddik radiyallahu anh aýtdy ki, birnäçe neferler men özüm Usama bin Jeýşiň, Usama bin Zeýdiň leşgerinden daşary, men birnäçe neferler, paýradarlar özüm taýyn ederin Medinäniň daş-töwereginde. Emma bu leşger ki, pygamberlerimiz muny amada edipdi. Pygamberlerimiz munuň çiginini çigipdi. Pygamberlerimiz munuň baýragyny gurşap beripdi. Bu leşgeri men hergiz gaýtarmaýaryn diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki, Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala şö diýenden soň. Sahabaýy kiramlarynyň özi öz içlerinde ýaňdan meşwere etdiler, aýtdylar ki, Wakian Abu Bakr Syddyk rast aýtýar diýdi. Pygamberlerimiziň taýyn edip giden leşgerini ibersek, şonda biziň haýrymyz bolar diýdi. Allah Tagala bizleri duşmanyň elinde goýmaz diýdi. Allah Taganyň özi bizleriň hä, müşgillerimizi özi hal eder, onda Hemmämiz şuňa muwafyk bolaly, Usama bin Zeýdiň leşgerini ibereli diýdi Subhanallah diýiň babaja bilen. Wagty ki Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu anhu bul katy bularyň tesmimlerini, jiddi tesmimlerini görüp, muşawir sahabalaryň hemmesi hem muwafyk boldular Usama bin Zeýd razyýallahu anhu leşgerini Pygamberlerimiziň aýdan mantykasyna ibermeklige. Ondan soň mutawajjih boluň. Hazreti Abu Bakr Syddyk razyýallahu taala anhu eýlan etdirdi ki, jem bolsun diýdi. Pygamberlerimiziň taýyn eden neperleri jem bolsunlar diýdi. 3000 nefer Hazreti Usama bin Zeýdiň baýragynyň aşagynda jem boldy. Hazreti Abu Bakr Syddyk razyýallahu taala anhu özleri Hazreti Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala ýanyndady. Şol mantyka bardylar. Medine-i Münewwereden daşary, Usama bin Zeýdiň leşgeri jem bolan mantyka özleri bardylar. Baryp mujahidini islamga bularynyň özi bir hutba okydylar. Ýagny bir wagz-u-nesihat etdiler ki köp muhim gepleri, wakyýy gepleri we bularyň ýüreklerini joşa getirip oturan gepleri Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň Ahadisi mübarekeler bilen, aýaty şerifeler bilen beýan etdiler. Bir tefsili beýan berdiler şu ýerde. We ondan soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala aýtdylar ki, Usama, sen leşgeriň bilen hereket etginiň we pygamberlerimiz kaýsy ýere ki bar diýip saňa emr eden bolsa şo ýere bargynyň Şo ýerde jihad etgeniň, ýa hemmäňiz şehit bolup, Allah subhanahu we taalaň ýolunda kamýaplyk kesp edersiňiz, ýa Allah taala sizlere fethu nusrat berip, salimin we ganimin wapas gaýdyp gelersiňiz diýdi Subhanallah diýip awazydan. Bil-ahyra hemmäni amada edenden soň, Hazreti Usama bin Zeýdi atyň üstüne mündürdi. We gapdalynda özi pyýada Bile hereket etdi seni men bir naçe gadam bile ýörüp seni ýola düşürip ýollap goýberjek diýdi. Hazreti Usama bin Zeýd gördi ki özi bir ýaş kiçi nowjawan Hazreti Abu Bakr Siddik Emirül Mu'minin janişin Resulullah gapdalynda pyýada ýörüp barýar. Bular muny berdaşt edip bilmediler. Aýtdylar ki Ýa Emirel Mu'minin Eý Emirül Mu'minin Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu, ýa siz öz ulagyňyza münüň diýdi ki, bularyň ulagyny Abdurrahman ibn Awf razyýallahu taala anhu idip gelýärdi, bularyň ulagy boşdy, ulaklaryndan düşüp, pyýada ýörüp barýardylar gapdalynda. Ýa men hem ijaza berseňiz düşüp siziň bilen pyýada ýöreýin diýdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Ne sen ulagyňdan düşersiň, ne men suwar bolaryn diýdi. Men pyýada ýörüjek, sen ulagyň üstüne münüp, sen sowary ýörüginiň, ta seni men iberinçam diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. A, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerini men eda etjek diýdi. Her wagty ki kaýsy bir öz janyşinini, kaýsy bir Seriýany haýsy bir emir nefer emir leşger edip iberjek bile paýgamberlerimiz ony ata mündürip, ýa düýä mündürip gapdalynda nesihat edip özleri bile kança gadam ýörüp ondan soň Hudaýaryň aýdyşy gar ýörtüler Subhanallah diýip awazy bilen. Men hem şol sünneti zinde etmeklik üçin seni şul ulagyň üstüne mündürip özüm gapdalyňda pyýada ýörüp nesihat edip barýan meniň nesihatymy mähkem tutgunyň diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Soň azrak barandan soň aýtdylar ki, mutawajjih boluň, Eý Usama, seni Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şul 3000 leşgeriň üstüne emir mukarrar etdi. We bu 3000 leşgeriň içinde menem bardym. Meni pygamberleriň özi aýryp alyp galdy. Namaz bersin, meniň janym jaýymda kaýmakam bolsun diýip. We indi meniň ýanymda Omary Faruk hem maňa gerek, şol jähetden eger sen ijaza berseň, Omary Faruk meniň bile galsyn diýdi, Subhanallah diýiň bawazy belent. Garaň özleri Emirül Mu'minin, lekin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň taýyn edip giden leşgerbaşysyndan. Emiri leşgerden ijaza diläp Hezreti Omar razyýallahu anhu alyp galýar subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Usama bin Zeýd razyýallahu anhu Abu Bekr Siddik razyýallahu anhunyň bul ehtiramyny görüp we bul ajizlik we şikeste nefsligini görüp agladylar we aýtdylar ki, Eger siziň özüňiz takaza etseňiz men tarapdan ijaza Hazreti Omary siz alyp galyň ýanyňyzda size hemkar u muşawir bolsun diýdi. Ana şondan soň Hazreti Omar razyýallahu taala anhu her wagt Usama bin Zeýdge duşsalar, Assalamu aleýka ýa eýýuhel emir diýip bularga özüne emir hitap etýärdiler Subhanallah diýen bu awazy bilen. Şunça sahabalaryň ýüreklerinde ajyzlyk bardy. Şunça sahabalaryň ýüreklerinde yhlas bardy. Şunça sahabalaryň ýüreklerinde tawazu bardy. On sekiz ýaşar jewan emiri paýgamberlerimiz Hazreti Omary Farukyň üstüne emir mukarrebenti. Galan pillasynda şuň ijazasy bile galýar. Duşan pillasynda Assalamu aleýka ýa eýýuhel emir diýip duşýardy Subhanallah diýip awazy bilen. Allah subhanahu we taala bizlerge hem şu rakam tawazu nesip etsin. We şu rakam yhlas nesip etsin. We şu rakam ajizlik we inkisarlyk bilen hemmäni özümizden ýokary bilip özlerimizi pes bilip zindelik etmeklige towfik we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň awazy bilen. Bil ahyra bu leşgeri Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhu iberdiler. Takryban 40 gün. Bazı rowaýatlarda gelýär ki 60 gün we bazı rowaýatlarda 70 gün. Zarfy 70 günüň içinde bular şol mantyka baryp, jihad etdiler. Serkub etdiler kafyrlary, müşrikleri. Gaçdylar zalymlar, katyllar, müşrikleriň özi köp belan maly ganymatlar bilen, salimin u ganimin, sihat bilen, afiýet bilen, feth-u nusret-u kamýaplyk bilen wapas 70 günüň içinde gaýdyp Medine-i Münewwerä geldiler, Subhanallah diýip awazy bilen. Wagtyky bu leşgeriň çykyp gidenini gördi. Tamamy Girdi-Nawahi Medinege habar boldy ki, musulmanlaryň leşgeri köp ketdeken ekeni. Bular bir ketde azym leşgeri duşmanyň mukaberesinde makamy Muta, serhedi Ruma iberip goýberdi. Huda bilýär bularyň Medinede kança leşgeri bardyr diýip, bir adam jürat edip bilmedi. Bir duşmanyň özi jürat edip bilmedi ta wagty ki şu leşgerler pes gaýdyp gelinçän Medinä hüjüm etmeklige Subhanallah diýip awazy bilen. Garaň, bul ittibai sünnetiň berekedi. Bul jürat-u gaýrat-u şehamat-y imanynyň bereketi. Hem bu leşgerler baryp, Pygamberlerimiziň aýdan mantykasyna jihad edip, maly ganymatlar bilen, feth-u nusret-u kamýaplyk bilen wapas geldiler. Hem şularyň gitmekligi, gelmekligi tamamy kafyrlara, Tamamy Yslamyň Kuranyň duşmanlaryna bir ketdeken ibrat-u sabak boldy we olar gorkup hiç kaýsynyň aýagy dabymady Medinege we musulmanlaryň üstüne hujum etmeklige Subhanallah diýip awazy bilen. Ittibai sünnetde şunça haýr-u bereket bar, şunça kamýaplyk bar, şol jihetden bizler hem dünýä we ahyretde kamýap bolaly diýsek, Pygamberlerimiziň mübarek sünnetlerini mähkem tutmaly. Sahaba-i kiramlaryň mübarek sünnetlerini mähkem tutup zindelik etsek, inşallah, ittifaklygymyz hem berkarar, izzet-u abraýymyz hem berkarar, döwlet-u mansab-u şöwki tamamy dünýewi manafileriň hemmesi berkarar bolar we ahyretde hem bizler kamýaplyga ýetişmeli. Allah subhanahu we taala hemmelerimize towfik we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýesifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmetike ýa erhamer.